Türkmenistanda dürli zerurluklar üçin ýylatdan maddi goşant goşmagy talep etmek mövsümi dowam edýär. Büdjet edaralarının işgärlerinden, bilim edaralarının okuwçylarynyň we daýhanlardan ýygnanýan pulun hasabyna çykdyjylaryň sany artýar. Şuňlar Milli Gyzyl Haç we Ýarmaý Jemgyýeti üçin ýylatdan pul toplanýar. Milli Gyzyl Haç we Ýarmaý Jemgyýeti üçin büdjet işgärlerinden talep edilýän maddi goşandyk muktary 20 manatdan ibarat. Bu ýurdun Merkezi Bankynyň resmi kursy boýunça 5,7 Amerikan dollaryna barabar bolýar. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, pul naqd görnüşinde tapşyrylmaly. Häkimetler toplanýan pulun hasabyny we terişdeleriň haýsy maksatlara sarf ediljekdigini görkezmeýärler. Adatlyk radiosynyň ýygnalýan pul barada döwlet edaralaryndan şeýlegem Gyzyl Haç jemgyýetiniň özünden resmi düşündürüş almak üçin eden finansiýaklary netije bermedi. Ilkinji gezek Türkmenistanyň Milli Gyzyl Haç we Ýarmaý Jemgyýeti üçin ýylatdan pul soralýanlygy barada 2017-nji ýylyň fevral aýynda ma'lum bolupdy. Soň bolsa 2019-njy ýylyň tomsunda gurama üçin pul ýygnamak ýene-de güýçlendi. Şondan soň 2020-nji ýylyň oktýabrynda ýene-de pul ýygnaldy. Bu milli jemgyýete Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň aýal dogany Gülnawat Döwletowa ýolbaşçylyk edýär. Kanunçylygy laýyklykda bu gorama kömege mätäç adamlara ynsanperwerlik, lukmançylyk we jemgyýetçilik reabilitasiýa we beýleki urlardan ýardym bermek maksady bilen döredilipdi. Şol bir wagtyň gözünde de 2010-njy ýylyň dekabrynda kabul edilen kanunda bu gorama üçin Türkmenistanyň döwlet edaralaryndan maliýe, maddi we beýleki goldawlaryň berilmegi göz öňünde tutulýar. Türkmenistanda döwlet işgärlerinden pul ýygnamak mejburi ýagdaýda alınıp barylýar we adamlara işden aýrylmak haýbat atylýar. Köplenç işgärlerden olaryň puly meýletin esasda tapşyrýanlygy barada dilhat alynýar. Bu ýagdaý döwlet sektorunda iş orunlarynyň azaldylmagy, zähmet haklarynyň gijikdirilmegi, bahalaryň ýokarlanmagy, koronawirus çäklendirmeleri sebäpli zähmet migrasiýasyndan gelýän girdejileriň azalmagy we ýurtda telekeçilik işçiliginiň derejesiniň peselmegi ýaly şertlerde bolup geçer. Häzirki wagtda Milli Gyzyl Haç we Ýarmaý Jemgyýetiniň peýdasyna maddi goşantlardan başga da döwlet işgärleri resmi medeniýetina indiki ýarym ýyl üçin abuna ýazylyp ýene-de pul tapşyrmaly bolýarlar. Maý aýynda başlanýan abuna üçin köp sanly döwlet edaralarynyň we kärhanalarynyň işgärleriniň tölegleriniň muktary ortaça 100 manatdan aşýar. Adatlyň habarçylarynyň 30 aprelde habar bermegine görä, Marynyň işgärlerine pul bermekden boyun gaçyranlaryň işden kowuljakdygy barada ýene-de duýduruş berilipdir. Şol bir wagtyň özünde de zerur mukdarda pul tapşyrmak we düzgüne görä abuna ýazylmak gazet jurnallaryň berilejekdigini kepillendirmeýär. Geçen aýlaryň tejribesinden köp abunaçy ýylyň birinji ýarymynda eden tölegleri üçin gazet jurnallary alyp bilmedi. Büdjet guramalarynyň işgärlerinden maddi goşantlaryň talep edilmegi köp ýyl bäri dowam edýär. Ortaça dürli zerurluklar üçin tölegleriň muktary her işgär başyna aýda 200 manatdan gowrak bolýar. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň resmi kursy boýunça hasaplanda bu 57 Amerikan dollaryna barabar bolýar. Ýylatdan pul medeniýeti ýazylmak, töwerek daşaraslamak, döwlet binalaryny abadlamak, her ýyl millionlarça täze nakal satyn alyp oturtmak, prezidentiň portretlerini we döwlet baýdaklaryny täzelemek ýaly ýygyderli maddi goşantlardan başga da oba hojalygy we paxty ýygmak ýaly maksatlar üçin döwürleýin esasda hem toplanýar. Şeýle hem daşky gurşa we goramak bayramçylyklary geçirmek we döwlet nişanlaryny taýýarlamak, halkara sport ýarışlaryny maliýeleşdirmek, täze ýyl arçasyny bezemek, alawaýlar üçin penahany ýaly gurulşyklara we meçitlere pul goşmak, velosiped we prezidentiň kitaplaryny satyn almak, COVID-19 barada maglumat çap etdirmek, sport eşikleri we bayramçylyk libaslaryny satyn almak ýaly maksatlar üçin hem ýylatdan wagtal ýene-de goşmaça pul alınýar. Ýa-ni ýakynda prezidentiň aradan çykan kagatynyň ýazyna gatnaşmak üçin taýlanan welaýet ýaşaýjylaryndan ak-gara renkli milli eşikleri öz hasabyna satyn alyp giyip gelmek tapşyrylypdy.